Bir tofar mesail öwrenmese öz bilip bilermi? Hiç bilmez. Öwrenmese adam bilip bilmez. Bizim iýilýänimiziň derdiniň mirişi da. Gyzymyz ba okypdyr, ya oglumyz ba okýa ya işliýe. Izdiwaja gelýär-de dogurja urrun haşa. Jan ogul izdiwadyň şu meseleleri vardır diýip öwredilýärmi? Nikah meselesi akd edilýär. Nikahyň meseleleri var. Bu nikahny çözýän zatlar vardır. Nikahny kırgıyan zatlar vardır. Nikahny ayıryan zatlar vardır. Öwredilýärmi? Bir tofar keple vardır, erheliň arasyny açýandyr. Öwredilýärmi? Aýdýan kefi näme däjesiniň? Yo men gyzym düşümlidir diýe. Düşümlidir. Düşümli bolanyň da hiç bilip bolmaýar ki. Düşümli bolsa öwret ta ogul gyzyňa. Ey musulman! Gyzyň samsyk, gyzyň dälilýän adam ýok ahim. Men gyzym öz düşümlidir diýe. Bir adam düşümli bolýarmasa billigi bolýar hemme zady. Bu düşümli dogry düşümli. Öwret ta düşümli gyzyňa, düşümli ogluňa. Mesail öwret. Äriň beraberine Hudaý berse şükürli bolmaly. Bermetik wagtynda sabırly bolmaly. Kıyınçılıkta Allah'ın çağırmalı. Kıyınçılıklarda Peygamberimiz sabır etip geçirttir. Biz de sabır etmelilersi. Öwünden güler yüz bilen çıkmalılar diye. Erki adama da tapşırışı ziraatları. Taşarın kaharın içeride dökmedi. Halal çörek götürdü. Edepli oldu. Sen edebi öğretti. Sen mesaili öğretti. Denanan hususi mesailleri ve eğri öğretip durmalı. Bir zatlan gurrunu yok. Hemme kişinin aýdýan kefşi, yo men gyzym düşümli, men oglum düşümli. Düşümli bolýanmasa mederse iýer men saklarsynmy? Mederse barmasa zatlary okuwdatlar bilip bilermi? Alefba öz bilermi düşümli ogul gyzym? Bilmez ahim öwrenmese. Din meselesi gelip galanna, yo men ogul gyzym bilýär bu zatlar. Ýerden bilýär, özü düşümli. Hiç öwrenmedik adam düşümli bolup bilermi bir adam? Näme diýip biz dine gelip galanna bilmeýänşik bolmaly. Düşünmeýänşik bolmaly şu zatlary. Fakat aýtýan kefşi da, yo men oglum düşümli, men gyzym düşümli. Öwretmeli düşümli bolýanmasa. Sabr öwretmeli, şükür öwretmeli, agide öwretmeli, kıyamat ýadyna salmaly. Hazreti Asiýany düşündirmeli. Firawunyň etegine sabr etip köpdir. Firawunyň zenanasy bolup sabr etip köpdir. Hazreti Bilal düşündirmeli, Resulullah'ın ýaşaýşyndan aýtmaly, hem ogluna hem gyza. Nikahyň mesaili, nikahyny açýan mesaili. Yo, bilmeýänşik bolmaly. CD'leri de var, kitapları da var. Öwrenjek diýsen teýýarjak. Çaý soğuk maşynyny kıyşaryp oturan ýerinde öwrenip durmaly. Din mesailleri, din meseleleri gowkula gasyn. Dehret, namaz, arada, zekat, nikah we nikahny çözýän we muameleler we ahlak, akida meseleleri Peygamberimizin sahabasyny gurrun etip görmäýli. Meselen, gaw düşüneýliň haşy gurruna. Şu bizim zamanymyzda meselen fiqh Hanefi gelipdir da. Fiqh Hanefi'de falan zat näme diýen Abu Hanifa'ň sual jogaby, op ahulla da aýtýar Abu Hanifa'ň nazarşy diýe sen ne bolýar diýen tutýan. Bilýän şol meselele he ora arasda adamlar bilen şu zamana gelenligini. Şunu gaw düşüneýliň. Meselen İbn Abbas kim inş ummatyň zereni Peygamberimiz aýrylandan soňra bir zady bilmeýän bolsa barıp bir ulukon ýaşuly sahabadan öwrenjek bolsa İbn Abbas ýan jawan sahaba. Görün bulary bir ulukon bir sahaba ýaşuly sahabadan bir zat sorajak bolsa barıp şoň öýüne barýanmyşdyk. Görse gapy ýapyk. Aham ay Peygamberiň ýerine oturan adam gapsyny kakmaýyn diýip bir patwa dolanyp şoň gapsyny agyny süýünüp ýerde ýatýanmyşdyk. Aham soňra o sahaba gapiňa çýanmyşdyk. Ey İbn Abbas sen näme ýatýyň tada? Ay Peygamberiň gapsyny kakmaga dogry däl. Sen de şoň ýerine oturan adam men senden zat soraman elim ay kakmaýyn diýip ýatýyň tada sen haçan çykardyň diýip. Oy beýtmesene geldiýsen özüm marjahym diýänmişdik. Aham bir neçe meseleler var. Şonu maňa aýtyp bersene diýip soraýanmyşdyk. O da jogabyny aýtýanmyşdyk. Taňry ýalkasyny diýip ýüzüne urulýanmyşdyk. Şo jere arasda adamlaryň üstünden aýtypdyr. Bolar bolmaz pazir adam üstünden şu zamana gelen aqalym diýenler. Abu Hanifa'ň zamanynda bir adam menne molla boljak diýip geýimselleji we Abu Hanifa'ň şagirdi boljak bolsa, ýa şo zamanda her kim mollaçylyk okuyjak bolsa,
Gece dağdan önce selerlik vaktinde hamana şulem 2'de 2 yarımda dağdan önce turup namaz okuymayan bolsaň mollaçylyga gelip ýörme diýmişdikler. Täşi arasda aqlym Kur'an-ı Kerim ilmi, Peygamberin ilmi, şu halal haram hukmi inniki öňü meselelere arasda adamlaryň üstünden geçtin diýmişdikler. Adamlaryň üstünden geçtin. Aýna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden geçtin diýmişdikler. Ha bolýar men okuyorun diýmişdik bir tofary. Oňa ustady nämet diýmişdik. Şoň gapsynyň agdyny bir künnük doldurup suw goýýarmışdyk. O zaman şiir ýok ki aktyryp berip alar diýär. Künnük suw goýýarmışdyk. Oňam erti bilen mark görýärmişdik. Künnük suw doly, erti bilen turany goýýarmışdyk şo bollar. Git senden molla bolmaz diýip. Näme diýip? Künnük suw kemelmändir. Gije turup namaz okuymandyrsın sen diýärmişdik. Şo jirek adamlaryň üstünden gelýär ha bu ilim. Hey ora adamlaryň gursoklarynyň, kagazlarynyň, galamlarynyň dehretleri yok bolsa ilim yazılmadı, kağız tutmayanmışdikler. Ene şu kağız ilim yazılmadı, kağız. Dehretleri yok bolsa kağıza elle girmeýänmişdikler. Maňa Kur'an ýazylar, maňa ilim ýazylar. Ilma bi hormaty etmäýliň diýip, ýoksa dehretin yok wagt kağız tutanyň men günäkär däl ha. Dehretin yok wagt kağız tutamaly ha. Emma ol adamlar tutmaýanmışdikler. Maňa ilim ýazylýar, ilma bi hormaty etmäýliň arasdaga deýliň diýänmişdikler. Mollala bilen 3 ders aýtyşyp duqa hah diýip agzyny açyp gülmeýänmişdikler. Okuyan ilmiň hormatyny saklap boryň diýänmişdikler. Ustadlar güldürýän gurrun aýsa da agzyny ýemip gülýänmişdikler. Ilmiň hormatyny saklaýlyň diýänmişdikler. Şo jirek perişte ýaly adamlaryň üstünden gelýän ilimler habla. Mollalamyzyň okuyan bir kitaby var, Hidaye diýen adyna. Näme diýe? Hidaye. Yerin yüzünü fıkh Hanefi hemme yerde okuluyor. Hindistan'dan ta Marakş'a var yanca. Çin ve Çiçen'den ta bizim yurdumuzda var yanca. Her yerde fıkh Hanefi Hidaye diyen kitap okuluyor. Bukhara taraftan bir alim yazıptır şunu. Ebu Hanife'nin ilmini halal haram hükmünü 4 cildin içinde koyuptur. Neçe yille yazan olsa koşun? 13 yille yazıptır. 13 yılın şodur şunu arada tutup yazıptır. Yazan kitabın bereketli olsun, arasında olsun diye. Fakat ayet güllerde ağzına çiğenmiştik. Başka vaat arada tutup yazıyanmıştık. 13 yılda yazıp tökötüptür. 13 yıldan sonra Moğollara tevil veriptir. 900 yıl, 1000 yıl verdi. Yerin yüzünü her yerde Hanefi mezhep okuyadı. Ve başka millet, başka mezhep, başka akidede Ebu Hanife'nin meselelerini bilecek bolsa şu kitabı okuyadı. Kim yazıptır? Bar Bukhara taraftan bir alim yazıptır. 900 yıl, 1000 yıl mı ne olur? 13 yıllar arada tutup yazıptır. 13 yılın içinde ağzını açmandır. Yazan kitabım arasında olup inniki adamlara geçtin. Pasık, pacır, bolor olmadı adamın üstünden geçen daha diyor kabı ilimler. Oham günnil hücrede kitap yazdıqa, ders verdiqa bir sadaka götürýärmişdik bir tabak, nahar. Taksircan şuna dua edeweri dip. O da bolýa kabul bolsun sadakaň dip sen gidiwe diýänmişdik sadaka getiren adama, yankı yazan adam ha 13 yıl yazan. Aradadygyny belli etmejek bolup. Omo gitýänmişdik. Oham o sadakaň ýeti gitdi-den ikinirrak akşam gelle tabaň ala diýmişdik. Omo ýaşy gidenden soňra oňa aradadygyny belli etmejek bolup mollaň birine berýärmişdik. Bar keýfetde iyi, boşatda tabagy maňa getirdi goýa diýmişdik. Ýene boş tabagy ýanyna goýýarmışdyk. Omo sadakaň ýesi gelende özi ýen ýanjak sadakaň kabul bolsun diýip tabagy berýärmişdik. Şo jere arasda adamlaryň üstünden gelýän ilimler şular. Aýna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden gelýän ilimler şular. Ýöne ay ýatypdyrlar, pozitdirler bir tor bikar adam ay günni geçirilen çoğallyk adamdan ilm okuýar. Hudaý saklasyn o ýagdaýlardan. Hudaý saklasyn o gurrunlardan. Oham bir ilmiň içinde keýf edip gijeler ýazypdyqa bir alim näme diýipdir. Gulasyň. Ve alazzu min naqril fatati liduffiha naqril urqil ramala an awraqi. Ewimde ur awadan gyýyl oyun çykaryp elini dümmege alyp dünk dünk urandan nipdir. Men gije kitap ýazyp otyrkam, kagyz ýazypdykam üstüne gumgamya, üstüne çäge düşýe, şonu şeýdip qakamda baňa şu ýokumly gelýär diýipdir. Kagyzymyň üstüne kitap ýazypdykam, çäge düşýe, gum düşýe, şonu tak etip qaqanym maňa ýokumrak gelýär. Men ewimde ur gyýyl oglan elini dümmege alyp dümme kurup oyun çykarandan men bir ses maňa ýokumly gelýär diýipdir. Tak etip gijeň içinde kagyzy urýan, ýa kalam ýazyp jırrrk etip kadim kalam duruşmen ýazýan, şoň sesi maňa galaba seslerden ýokumlyja gelýär diýänmişdik. Şol adamlaryň üstünden gelýän ilimler şular. Bizim ustadymyz Jabbar Ahun Tahzir, oň ustady Saltan Mada Ahun Tahzir bar Bukhara hiwe tarapda okypdyr.
Saltanma dağın tahsir Allah rahmet etsin ay diyenmiştik. Öz ustadından gurrun beriymiştik. Kim on ustadi? Hazreti Ubeydullah Bezzaz. Olqan evliya adammıştık. Bizim qarr ustadımız näme diye şu hücren müessesi, hücren banisi Saltanma dağın tahsir. Men şol evliya adamın eline näçe yıl okuydum. Geceler gündüzler bir gezek görmedim, süyünüp yatan olsun. Bir gezek şoň süyünüp yatanny görmedim dipdir. Ne gece ne gündüz. Haçan kitap gözep yatıp qalardy, şoňda turardy dipdir. Näçe ýylyň içinde şoň süyünüp yatanny görmedim dipdir. Haklasyg ýan atmış. Peygamberimiz ýatýanmışdyk, biz de ýatybermeli. Emma ol adam orsun granjyrallygyna ilm ýetermi qadyp süyünüp ýatmany özüne girişmez biz diýip öz-özüne gaýrat edip oturan ýerine ýatyp galýanmışdyk. Kitabın başında. Ilm ýitamasyn diýip zähmet çekeýin diýip orsun granjaran wagtynda da mollary öwredin, ilm ýitamasyn okuýaýyn, bileýin, ýygnaýyn, geçireýin diýip ondan çyrym şolla jirek arassa, ahak ýürekli, aýna ýaly adamlar bolansoň gelip bugun ol Buharan ilminden size de nesip edýär. Şagirt bir şagirt gelip gör ak yerden gelişini bir ilimlaň. Ýöne bolar bolmaz, pazar adam üstünden ýaýramadan gaty ýokurda ýatanlar ilim gurrüňi, iman gurrüňi, din gurrüňi, mezhep gurrüňi, aqide gurrüňi. Inhe din gurrüňinde de ýanky Hazreti Amr ibn al-As'ın üstünden bu gurrüňler çykdy. Näme gurrüň? 4 aýyň içinde hemme mesail öwrenipdir. Emma inni penceme okypdyr, rahnemayy okypdyr, debirstan okypdyr. Hiç de mesailden haberi ýok. Näme diýip şeýle bolmaz. Heftede 1 saat. Heftede 2 saat, günne 1 saat. Näme işgale bar? 1 saat işiňden kes, molladan öwren mesail. Şolardan gelýän ak ilmiň içine seni giýirsen, bir jewün imtihan et, mesail Jami' fiqh Hanefi diýip mollaň ýazan kitaby bar. Dehret, suudi işli hemme zat baha içinde. Birce saat şu jamiň içinde öwrenýärli de bar molla ýana qol. Otiş mahal berekella. Arada aýynda erti namazdan çykyp molladan öwrenerdi, ýarym saat öwrenip maturjygy bilen çykyp giderdiler. Birce saat, ýarym saat, 15 dagyga şu mollalardan meselen öwren. Bigat agzyňdy süýjýär, bedeniňde süýjýär, keýf edersiň. Ebu Hanife ondan arda Peygamberimiziň üstünden süýşip gelýän ilmiň içine girdiň bolýan nämeden çalışjak? Şolong şagirtleri bolýan bil wasita. Şolong şagirtleri bolýan ak aýna ýaly ýürekli adamlaryň üstünden gelýän zatlardan. Hey türkmen dost, gadryny bil bu görüňler. Nimetdir ha bu görüňler. Fursatdir ha bu wagtlar. Bir parahatçylyk, bir ak ilim, ak yol, ak iman, ak gönenmek. Ay falan görüňleri güýmer ömrümizi geçirmeli. Arada geçmeyecek ýana bayrama geçip barýar. Ay görüň daşary çykanyňda, onu nördi bolupdyr. Galan ömürde şeýle geçip gitjekdir.